Muttefakun aleyh diýip bir gürrüň bar. Dört mezhebiň arasynda umuman aýdylýan mesaý ejmaile bolýar-da. Muttefakun aleyh. Hemme zat şoňa üýşüpdir, bir çukur tüýküripdir. Hamana tarawy 20 kap bolşy ýaly. Mezhebiň içinde-de istifade edilýän keleme, ýöne mezhebiň içinde mufta bihi diýilýär. Hanefi mezhep bir ulukan mezhep, näçe ýüz ýyllap munuň bilen yslama hökümet edilipdir-de, köp kitap ýazylypdyr. Şoň içinde zeýif kowullar bar, gawy kowullar bar. Şoň haýsyna amal etmeli? Şo amal etmelä näme diýýär? Mufta bihi diýýärler. Şuňa amal etmeli diýýärler. Mezhebiň içinde gezip bilen adam, eger mezhebiň içinde bar ökdeçilik bolsa, mezhepde yhtylaf bolmaýar. Şo özem bolsa Belüçistanyň özi şykyk-çykly barmy? Horasanyň özi şykyk-çykly barmy? Näme ýok. Şonuň şeýle Hanefi mezhep darul iftalary bar. Umumy suratynda darul iftadan soraýarlar. Kepde bir gürrüňde bir yhtylaf-da ýok zat ýok. Wagty mezhep bolsa ortada, mezhepde-de mufta bihi, şo gawy kefe amal etme bolsa, hiç ara yhtylaf gelmeýär. Azajyk gürrüň-de tapylsa, yz ýany dogrulanýar. Şu wagt Mufti Merdani bilen meň aramda şu mesaýly ýa porseş pasokda sorag-jogapda entejik bir gürrüň tapylýardy. Men tabşyrdym-da özüm. Haýsy bir ýerde meň kepim bilen Mufti Merdanyň kepi jur okymasa maňa habar beriň diýdim. Şu wagt şimdi dört-bäş sap habar berdiler. Bir kişiler meň aýtýanym ýalňyş çykdy, bir kişiler-de Mufti Merdanyň aýtýany ýalňyş çykdy. Näme üçin tahkygymyz eýmişdi-de, wagty mezhebimiz bir bolanda horam hiç ady yhtylaf bolmaly däl. Fakat hataýy tahkygy bolýar, hä şeýdemýä, muňa amal etmeli, şuňa amal etmeli, hawa, kep-de ýok, gürrüň-de ýok ýa. Ozal şu taýdan çek goýýanym bar ahym, eger şu günki gün Ahmet ahun Kuranpur tagsyry bolsun, Senefi Ahun tagsyry bolsun, Ahmet ahun baş ol Teňri ahun tagsyry bolsun, Guramet ahun oň tagsyry bolsun, hemmesi muhterem ussatlar. Eger wagam biz şi mezhebe uýsak, mezhebiň aýtýanyny aýtsak, mezhebiň diýýänini etsek, mezhepdäki bar zady bar edip ýok zady ýok etsek, biziň aramyzda hemme yhtylaflar köp, nasıl tamam bolýar ýagny. Kep-de ýok, gürrüň-de ýok ýagny. Hiç kep gürrüň ýok. Mufta bihi kowul bar arada. Mufta bihi diýýär. Şuňa fetwa berlipdir. Bes. Henefi mezhep bar, şo soragda bir zat. Şu soragda bir zat. Eger haýsy bir jedit mesele hakynda-da bir gürrüň tapylsa, yz ýany şo näme bolýar, o-da hal bolup gitýär ýani.